Marada harby tehnikaları garawullayan ýaş eskeri welaýatyň harby hastahanasyna aradan çykdy. Mary şäherine ýerleşýän harby hastahana getirilen ýaş eskeri aradan çykdy diýip Azatlyk radiosynyň welaýatdaky habarçysy 11 fevralda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä waka 7 fevralda bolup geçdi. Eskeriň ölüminiň anyk sebäpleri nämälim? Onun ölümü bilen bağlılıkta Marynyň harby hastahanasy saglygy seljerişi işleriniň netijelerini ma'lum etmeýär. Habarçy bu ýagdaý barada dolurak maglumat berdi. Onuň sözlerine görä aradan çykan ýaş eskeri welaýatyň çäginde ýerleşýän harby bölümleriň birini harby tehnikalara sakçylyk edýän wagty onuň saglygy ýaramadlaşyp ol saglyk nokodyna ýatyryldy. Azatlyk radiosy değişli harby maksatly deskalaryň şol sany harby tehnikalar saklanýan harby bölümiň ýerleşýän ýeri barada anyk maglumatlary öwrenmäge synanşýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä harby tehnikalar garawullayan wagtyna ýaş esker birden özüni ýerbet duýup başlapdyr. Onu desini harby bölümiň saglyk nokodyna ýerleşdirýärler. Medisina nokodyna ilkinji kömegin wagtyna berilmänligi üçin eskeriň ýagdaýy ýaramadlaşýar. Şol sebäpden eskeri Mary şäherine ýerleşýän harby hastahana uğradýarlar diýip habarçy aýtdy. Fevral aýynyň 7-sinde eskerleriň gözüniň öňünde ýaş esker pazygaly ýagdaýda aradan çykdy diýip ol sözüne goşdy. Harby tehnikaları garawullayan ýaş esker nähili ýagdaýda nämäniň täsiri bilen özüni birden ýerbet duýup başlady. Ýaş eskeri haýsy şertlerde harby tehnikalar garawullatdyryldy. Ol harby kasam kabul edipmidi? Ýaş esker sakçylyk üçin zerur bolan tälim türgünleşikleri tamamlapdymy? Habarçy şeýle soraglary hemde wakanyň takyk sebäplerini öwrenmäge synanşýar. Onuň wakadan habarly gurrundeşleriniň biri anonim şertlerde habarça beren maglumatyny ýaş eskeriň meningit keselinden ölenliginiň öňe sürilýändigini aýdypdyr. Ýöne Azatlyk radiosy öňe sürilýän bu maglumaty beýleki garaşsyz çeşmelere tasdikledik bilmeýär.